Assalamu alaykum qadirli vatandaşlar. Bilishingiz ýaly, 27-nji aprelde Türkmenistanda beter weýrançylykly apy tupan, onsoň güýçli ýağın ýağyp, esasan Lebab we ve Mary welaýatlary degip geçipdir. Gelýän maglumatlara görä, tupan tüwele öýlerden üçökleri, şiferleri sowurup uçurup, agaçlary sypyryp ýykyp, kiçi laryokları, çağalı meydançıları, yolları veyran edip köp köp ziyan getiriptir. Kevri yerlerdi. Öyün yerini dini divarlar kalıptır diyarlar. İnternette olsa yoğulun yiten adamların sani gün-gündən köpüler deyip mağlumat gelir. İndi yağdaya has çungur çün, çün, seyredelim. Yurttaşlar yağlı betbaqçılığın öňüne almak üçin ýörite gullukları bar. Ünsüwerin men bar diýen, işleýär diýem ok. Ol. Olar bir näçe günden öň halky düýdürüş bermelidirler. Hany ol. Eger bu işi olar edip bilmeýän bolsa, onda iň bolmansy goňşy ýurtlary seretse bolmaýarmy? Bilir bolsaňyz 26 aprelde ilki Türkmenistan bilen ara çäkleşýän Iranda gaty ervet tupan bolup Onsan Türkmenistan'a geçittir. Näme üçin türkmen gurluklary şeýle betbagçylygyň boljak boljakdygy barady öňünden hemme kişi duýdurmadylar. Bu olaryň borcu dälmi? Ikinji mesele. Interneti Mary Lebab welaýetlerde bir näçe çağı ýetip ýogulypdyr diýerler. Näme üçin bu arada resmi habar beriş serjitler habar berenok? Ne telewizion, ne radio, ne gazetler. Näme üçin bu habary gizleýärler? eger internet daky yalan bolsa, onda açyk çykyş etsinler. Tupan geçti, adamlar ziyan çekmedi, ölüm yok deyip halkı köşeştürseler bolmaya mı? Eger resmiler dımıp oturun mu olsa, onda adamlar elbette hakikati 3 Üçüncü mesele, has ağır. Onlarca, yüzlerce adam, şol sanda polisi işgarları yoğuldu deyip aydılıyar. Nem için resmiler bu arada komentar berin oklar. Üstesinde levapta yüzlerce zenanları polisiya tutsaq edipmişin. Sebebi olar bolan baqa varadı öz doğan qarınlaşlarını daşarı yurda video uğradınmış. Bizim Türkmen Helsinki fondumuz 2003-cü yıldan bəri adım hukuklar qorumaq işini alıp bariyar. Bu iş anfat dəl. Qorumamız öyrən köp qiyy duş qiyy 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 Şu çıkışımda men şol ayaları ve umumi Türkmenistan'ın zinanlarımızı yüzlenecek olayan. Şu günler YouTube'da yurttaşlarımızın açıq çıkışları köpölüp dur. Bizi guvandırayan zat ayal gıydıların, zinanların has aktif katnaşmağı. Berekella, biz yurdumuzu elimizden göy vermeli deyel. Bir topor ağaç göz, garını doymadık, gemirci korupçanerleri Türkmenistan'ı bermel deyel. bizim çağılarımızın, gelecek nesilimizin aladasını biz ayarlar etmeli. Vatanımızı elimizin gövermeli. Oğul Sapar Muradova, Ana Sultan Kekilovan hatırları için biz zenan oyanmalı. Öz haqqoğumuzu talav etmeli, öğrenmeli. Türkmen televizörde sayrap durun 200'lük edyan, yalan sözleyen bir namuslardan görüldü Alman. görüldəni aktivist Sultan Açilova yalıqlardan alın. Umumun şu günlər öz başta kuturat, video və xat qoyverən rayətlərdən almalı. Oların bu olayan bir düzgünçülüü canları tüz yürəkdən yanıyar. Olar iki yüzlülüü hala noqlar. Bizim qarrı bavalarımız bu həsiyyəti günə dip xasaplayadılar. Qurxanlı daydılan aldamaq iki yüzlülük etmək günə. yalı problemları qavat gelen bolsnız açıkydın gülayng yazın interneti oyun biz öz özümüzü kömög etmeli Ağlamadık beyavega süt yok Öön yurtlarda həkümet öz rayatlarını kulluk edyar ona sağlarken Bizde bolsa rejimi gulluk edyen çinomniklar öz rayatlarına kömök etmin yerini çyürən rejimi berki diğeryarler Aslında həkümet yan orça vlaş rayatların xızmatkari olmalı değil mi Türkmenistanlılar prezidenti saylanlarını hükümet halkın hak hukukunu qorar dip onun bildirdirler. Turmuşta bolsa tersine, arkadan özü we onun daş töwörügi Türkmenistanlılary adam hazap eden oqlar. Olar halkı qul edip saqlayarlar. Çüren rejimi berkitme üçin satlyk millet döredýärler. 200 ýyllygy giňden ýaýradýarlar. Halk bolsa qyrlyar. Ovalarda erkeklerimiz gutarnıksız problemlardan işsizlikden, depresiya düşüp, nämeçigini bilmäni, ya serhoş, ya da gerayinçi bolýar. Yaş yigitler nas, trek, beliki musulmanyň gelişmeýän zatlary bilen problemalaryny unutjak bolýarlar. Netijede bolsa, çüýren rejimiň ömrüni uzatdyrlar. Bu ýagdaýda näme etmeli? Biz öz haq hukuklarymyzy talap etmäge öwrenmeli. Her aýaldan öz maşgalasyna, tanyş töweregine şunu düşündirmeli. Oyuny wagty geçip dur. Rejim biziň ýaşlarymyzy manqurt etmäň ýugurýynda. Düşiňiň şoňa. Hormatly zenanlar, siz resmilere jogap berenizde biz azat habar almaktan mahrum edilen. Şonu üçin konstitusiýada berkitilen esasy, haqlarymyzy talap etmäge haqqymyz bar diýip aýdyň. hemde Türkmen, Rus, İngiliz diline çıkış edip, hemme de yeri yurdun içine, daşına mağlumatları yayırıdı. Biz olsa size kömek etmek maksadı bilen, daşarı yurtta hemme de mümkünçülüğü ulanarız. Ayalgızlar, zenanlar, korkman, Türkmenistanlıların azat, açık, anık habar almaq hakları bar. Azar çeken helak bolanların olsa, resmilerden kömek almağa hakı var.